Addi ibn Hatim razyýallahu musulman bolupdyr. Täze musulman bolupdyr. O-da mesihi. Ol ahyrda musulman bolupdyr. Oňa şeýle Kuran okyp gelýär. Okyp gelýär, okyp gelýär, okyp gelýär. Onsoň şondan gel, gel, gel nirä gelipdir bilýäňmi? Sureýe Toba gelipdir. Sureýe Tobadan okyp gelşine, indi şu Kuran düşünjek bolup başyna gaýdýar. Gel, şeýle gelipdir, inälekem. Eý, şu taýda durupdyr onsoň saýy, siýek. Sureýe Toba bu näce bolýar diýipdir. Allah bize bir zat diýipdi, biziň etmedik işimiz. Allah bir zat diýipdi, biziň kabul etmeýän zadymyz. Allah bize bir zat, Mesihiniň hakynda şeý. Allah bize bir zat, bir töhmet gurupdyr diýipdir ahyrda. Allah bize töhmet gurupdy diýipdir. Allah bize ittiham edipdi. Biziň etmedik zadymyz. Eý, şu türk meselä muşkili şi. La ilahe illallah muşkili bar. Ondan sonra gelipdir ya Resulallah. Allah Teala bu aýdan keyfi näce bolýar? Allah meger näme diýipdir? Aýe siýek sure Tawbe. Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal Mesih ibn Meryem we ma umiru illa liýa'budu ilahan wahida la ilaha illa hu. Dawa şuň üstünde. La ilaha illallah. La ilaha illa hu. Subhanahu amma ýüşrikun. Ittehadu ahbarahum olar öz ulamalaryny, derabişlerini, keşiş pap gyssyslaryny arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar diýýär. Allahdan gaýry ilah tutundylar diýýär. Ve ma umiru vel Mesih ibn Meryem Mesih piser Meryem ilah tutundylar diýýär. Haliki olar emredilen zat näme? Ve ma umiru emredilmediler illa liýa'budu ilahan wahida. Şu ilahi wahide ibadet etmeli. Allah'yň emreden zatçy. Bular näme etdiler diýýär? Ulamalar ibadet etdiler. Keşiş, pap, gyssyslar ibadet etdiler. Ýa Resulallah, biz ibadet edemzak. Biz olary ilah tutunamzak. Biz olary Rab tutunamzak. Şeý diýipdi o-da. Ýa Resulallah, Allah, Allah bize şeý diýipdi. Bu nädije bolýar? Pygamberimiz sada düşündirdi diýýär. Meger, şu siziň ulamalaryňyz, keşiş, pap, gyssyslaryňyz halaly haram edendir. Halal, haram et. Haramy halal edendir. Sadaja näme bolýar? Dogryny egri edenler. Egrini dogry edenlerine. Siz şolaň sylag-hormatyndan çürim, şolaryň ýanynda gözden düşmejek bolup, şolar makam-mensebinden kemeltmejek bolup, meger şolaň yzyna düşmediňizmi? Şolaň aýdanyna görä bolmadyňyzmy? Hawa, bolduk ýa Resulallah. Pygamber näme diýdi diýýär? Ines ybadat kerden ulema. Ulamalaryň ybadat diýenleri şu diýdi. Indi olar ulamalar keşiş papka sizler ybadat etdirler. Şu günki gün biziň türkmeniň arasynda näme? Şu arda ile görä bolubermedi. Halka görä bolubermelidir. Allanyň haýsy hökmüniň öňünde mahlugyň hökmüni kabul etseň, eger aýalyň bolsa, Alla, aýal seň ilahyň. Dostuň bolsa, dost seň ilahyň. Nebsiň bolsa, nebs seň ilahyň. Il bolsa, il seň ilahyň. Halk bolsa, halk meň ilahymda. Lä ilahe illallah. Sadaja gürrüň. Şuny boýun almaly. Aga, Alla meň ilahym. Şu kelemäni düşüneňde näme bolýar? Özüň bilen uruşmaly bolýaň. Duşman gerekkä? Pygamber sallallahu diýipdir, Inne a'da aduwwik nefsukelleti beýne jembik. Duşman tirini duşmanyň näme? Öz wujudyndaky nebsiň diýipdir. Sen şu özüňi ýeňmeli. Namähremden gözüňi sawjak bolsaň, halal işlejek bolsaň, aldamajak bolsaň, adamyň göwnüne degmejek bolsaň, zenanaňa nahak zulum etmejek bolsaň, hemsaýaňa zulum etmejek bolsaň, ine hälki musulman dogan, La ilahe illallah, aga, meniň fermanrewam Allah. Meniň hakimim Allah. Kime görä bolsaň, şo seň ilahyň musulman dogan. Indi galypdyr ynsany dinden çykarýam ýa çykarmaýam. Onsoň şo taýdan mana ýeni zendigini La ilahe illallahu Muhammedun Resulullah we Rabbina etmeli. Şu keleme jogap berýär saňa. Her ýerde iki daga sen. Şu keleme seň öňüňde dur-da. La ilahe illallah. Aga Allahny ilah tutmaly. Ýaňy aradaý geçdi men barha mesal urýan-da. Aradaý geçdi 15 sagat, 17 sagat. Eslen iýemzak. Jort kesik-dä, iýmeliläden. Boýun alypdyrsyň, içmeliläden. Ne suwsaýaň, ne ajygýaň. Bir mahal kemhalrak bolsaň bolýaň, onda-da hyýalyňa däl. Näme diýip, şoňki boýun alypdyrsyň, etmeli-dä şuny. Emma Lä ilähä illallah amal etmeli bolanda, Muhammedur Resulullah amal etmeli bolanda, gawşapdy musulman. Halk beý diýýär, halk şeý diýýär, hep gelýär, gürrüň gelýär, gelse gelsin. O sen Allany ela tutjak bolsaň, Osam şonda bar ahym saňa başyňa imtihan gelýär musulman dogan. O bize türkmençiligimizde düşünilen zat näme? Biziň türkmençiligimizde düşünilen zatçy ke nefil okyp Hudaýa ýakynlajak bolýar. Arada nefil Hudaýa ýakynlajak bolýar. Arada nefil Kuran okyp, Kuran okyp Alla ýakynlajak bolýar. Şu bärki sogaplary edip Alla ýakynlajak bolýar. Set derset galatçy. Bula bilen bolmaýar. Bu merhele dowamda ýatyr. O näme diýip? Bir çarçuwy sahtyman bar. Öňünçä sen çarçuwy tikmeli bolarsyň. Çarçuwy gaýymlamaly bolarsyň. Ke bärden ýel mesjireňde, geç uraňda, syman guraňda. Ýene bir zat aýdanda, şo durar ýalak. Ine, depede mehtap goýup durlar. Şu mehtabyň aňyrsynda guruljak çüýüň aňyrsy puk bolsa, çüý durarmy? Çüý durmasa mehtaby nädip sen gurjak sen? Biz öňçe çarçuwy gaýymlamaly. Çarçuw näme? Pygamberimiz aýdypdyr. Çarçuwy bendegi nefil zatlarda däl. Çarçuwy bendegi Allanyň etme diýen zadyndan gaçmada. Pygamberimiz aýdypdyr, Ittakil maharim tekun a'budan nas. Abyt e, haramdan göwräňi çek. E? Allanyň etme diýen zatlardan göwräňi çek, tekun a'budan nas, abytdyryny ynsan bolaryn diýipdir. Aňyr baş abyt näme? Pygamber näme diýip bilýäň? Şi nefil namaz bilen diýmepdir pygamber. Nefil arada bilen diýmepdir. Kuran okuma bilen diýmepdir. Haramdan göwräňi çekmeli musulmanlar. Haram näme? Şu Allanyň menhiýatlary. Iýmede, içmede, ýatmada, turmada, geýmede, suratyňda, syratyňda şerigatyň aýtýanyna görä bol musulmanyň. Onsoň şo taýdan bar-a, La ilaha illallah. Allany ilah tutmaly.